Cennette bol. Tamam nazı nigmatda bol. Yerde bol, göňde bol. Merid hal bol, janyň sag bolsun. Adyň benne bolsa, eýäňi tany, gelip sana yüzbe-yüz hem bolmasa diýe mahtum bolýan. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 28 ýaşynda Muaz ibn Cebel sahabany Yemen'e ogratjak bolanna yok ogradyp barýaka. Peygamberimiz şonda 60 mübarek 62 ýaşyndamış. Derman görjüňler bula. Medine-i Münewwereden daşaryk çykaryp Muaz ibn Cebel diýen üstünde Nebi Ekrem aleyhisselam kaptanyndan piyada barýa. Ey Muaz diýipdir. Inniki ýyl gelseň şaýat men gabrymyň deňesinden geçdiň diýipdir Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam. Muaz ibn Cebel ağlapdyr. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamdan daşalyp barýa. Görjekdäl ahyrky görtdirollygy da Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam şonu bir söz aýdypdyr. Ine şita işigice. Ya Muaz, inna awlan nasi bi el-muttaquna men kanu haythu kanu. Ey Muaz dipdir. Çyn men dostum Hudaýy adamlardyr. Her kim bolsun her yerde bolsun dipdir. Yemen'e gidenin menden daşallyň kadiyama dipdir. Ey Muaz, menin dostum hükmen Medine'de yaşamak değil dipdir. Menin dostum Hudaýy bolan adamlardır. Allah'ın razyçylygyny gözlän adamlardır. Her kim bolsun we her yerde bolsun dipdir. Şenidem ke Luqman siyahfam budu. Natan perver o nazıkandam budu. Luqman Hakim palçyk işleyen adammışdyk. Qara dogallardanmışdyk. Yüzünün rengi qaralardanmışdyk. Efriqiyle yalak. Şenidem ke Luqman siyahfam budu. Natan perver o nazıkandam budu. O adına näme diýäle? Luqman nimeýäle? Luqman Hakim diýäle. Her kim bolsun, her işte bolsun, her kim Hudaýyň ryzaýatyny geçse Allah'ın dostu şuda. Ulu dersin bir şuda. Adam ata cennetten çıkıptır, muna ideyin, bütün ulamalar aydiye, yere geldi diye. Emma cennetten daşalıp, 2 ýyl gözünden ýaş aktyryp ağlak gezipdir, narahat bolup, o şu wagtda bir derejelere yetdi. Eger cennette bolsa o derejeye yetjek däldi diye. Eger cennette ömrü taýa geçen bolsa, ol derejeyi ki yerde geçiriye, Allah'a ul dereceleri geçiriye ýokarlary, cennette bolsa o derejeye yetjek däldi diye. Sen her yerde bol, Hudaýyň bendesi bolmaly. Yere gelip bendeligini artdyrypdyr. Yok, ışkyny, mehabbetini, yürek yangysyny artdyrypdyr. Ve yerde de peygamberlik derece verilýär. Atamız Adam aleyhisselama. Atamız Adam ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselama. Bizlerden çirim ulu dersa. Her kim bol, her yerde bol, Hudaýyň bendesi bol. Luqman Hakim qara dogallardanmışdy. Käde palçyk işleýänmişdi, kargermiş. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ. Sure-i Luqman mı? Kur'an-ı Kerim'de bir mübarek sure var. Sure-i Luqman 21-nji parada. Kur'an-ı Kerim'in bir süresinin adı bolupdyr, Luqman Hakim bolupdyr. Ýene aýdýyn, karger palçyk işleýänmişdik, qara dogallardanmışdyk da. Her kim bol, Allah'ın bendesi bol, her yerde ve her işte bol. Allah'ın Allah bolmaýar da. Allah bolsa ki Allah diýilmeýär ona.